السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. الله ذو الجلال تبارك وتعالى تقدست أسماؤه، همامذن اتيان طاعات عبادت لرمذي وخيرات احسانات لرمذي والدين وديانت يولنا ارتيان قدم لرمذي وهاثا كيجل قيث قد والثا يادولق والثا إيشمذن قيجمذن قالبتا يشبتر تشجلساك تاينك الله ذو الجلال مقدس كلام ولن قرآن وبيغمبر مذن مبارك حديث لرنن اشتيل ديب كيربترث همامذن الله ذو الجلال وهذا قبول أثم. بثمرق بريلين مبارك تفسير مذا بيجي جدا إن شاء الله سورة أسرن ترجمة وتفسيرنا أيضا بتأشرر خارجان سورة أسر برتلاوة التبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. سلامت بول. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر قسم بولسن زماناغا إن الإنسان لفي خسر كتحقيق إنسان خسران ندر يكونشتدر إلا الذين آمنوا مگر أولبرتور آدم لا يكونشتدر لا كأولا إيمان جتربت لا وعملوا الصالحات وأعمال صالحة لإتياد لا وتواصوا بالحق وحق حقيقة بلن توصية إتياد لا بيرغني تفسرغ برياد لا حق حقيقة بلن وتواصوا بالصبر وثبرت مقبلا توصية إتياد لا. بسورة دا الله ذو الجلال قسم سبتر مسلمان دوغ الله o da näme bilen qasam içilýän zat bir muhim zatdyr musulman dogallar. Bir muhim zat bilen şerif zat bilen hemişe qasam içilýär. Şuat bärde biz özümüz qasam içemizde Hudaý bilen qasam içýär, Qur'an bilen, Ka'be bilen bir mukaddes zatla bilen qasam içilýär da. Şonuň ýaly Hudaý Taala öz mübarek kelamyny bir näse zatla bilen qasam içýär. Gece bilen, gündüz bilen, ay bilen, yıldız bilen, gün bilen inşallah sonraki suralarda gelir. Şu surada Hudaý Taala qasam içipdir asr bilen. Amma asr dip nämek diýilýär. Bir tefsire göre asr diýdigi ikindi namaz. Hudaý Taala izinden bir gurrun aýtjak şu qasamyndan soňra. Amma şu qasamyň özünde bir mek düşüneýlen, gaw dikkat edin. Hudaý Taala wala asr men ikindi namaz bilen namazy asr bilen qasam içýän diýipdir. İkindi namaz bir mukaddes namaz bolan soň, derejefi, şerefi, kän bolan soň Hudaý Taala men ikindi namaz bilen qasam içýän diýipdir. Amma ikindi namaz näfor mukaddes bolşy bir azajyk şundan gurrun bereli inşallah sonra Hudaý Taala näme üstüne qasam içýär, oň üstüne barar.
namazdan içinde beter sogaplı namazdan beri musulman doğallah. Özü de şeytan qalava adamı alqalayan namazı. İş üstünde olya, malgara gözlecek vaktin olya, işten yadak gelen vaktin olya, hulasa bir arzık bahanala bilen şeytan başardığından alqalayan namazından beri. Huday Taala öz kelamında başka bir yerde namazı muhafizet edin. Şu 5 vakt namazda qaim durun diyende näme deyipdir? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Hafizu alas salavati ve's salatil wusta. 5 vakt namazda qaim durun, muhafizet edin. Qavut okuyun ve's salatil wusta. Hassa orta namazda deyipdir Huday Taala. Şu orta namazda qaim durun, bitir yani muhafizet edin şondan. Ama orta namaz bir tefsiri var şu ikindi namaz diye. Beter dereceli, beter sogaplı namazdır. Musulman doğalla geçirer yalık diyedir ha. Bir vaktini geçirdim, bir dünya ökünmeli bolyan sonra. Hatta sen ikindi namazı terk eden adam günaha yani mubtala olya deyipdirler. Bir gün Medine-i Münevvere'de Peygamberimizin zamanasında bir zinanı yani köçelerde yörtüp qıygırıp görünmüştük. Hani peygamber men şondan bir soragım var deyip. Medine-i Münevvere'de Peygamberimizin yaşan yurdu şonda bir zinana köçelerde qıygırıp görünmüş. Hani peygamber men şondan bir soragım var deyip. Şonda Peygamberimiz evinden çıkıptır. O näme habar? Bu qıyıqsıqla nämen ki? Ona ya Resulallah, men bir senden bir soragım var deyipdir. Ona aydı ver. Ya Resulallah, men bir ulu günahım mubtala oldum. Şon günahı näme, cezası näme, şonu soracak bolyan deyipdir. O näme günah mubtala oldum? Bir gelin, bir zinanı gelip o Peygamberimizin yanına bir günahını etiraf edip. Onna men bir gelin adamim ba toy edipdim. Amma bir gün adamim öyde yok vaktında, öy halvat vaktında ya Resulallah men adamime hıyanet ettim deyipdir. Fahişe iş bağışlan zina ettim bir gayraki keteki esnebi adam bilen deyipdir. O hamda doğru şol zinadanla men gövreli oldum deyipdir. Oğlan galli, çağı dünyaya gelenden sonra men hakkıydı bilvotin şu zinadan gelen çağıdığını nämetçeğimi bilmeyeni ya Resulallah bir boşka dolu sirke vadi şu sirkenin içine okladım deyipdir oğlanı. O da içinde boğullu ölü galli deyipdir. Ya Resulallah men cezam näme, men günahım nägat deyipdir. Şonda Peygamberimiz näme deyipdir? Amma zina fa aleyker racm. Amma kefen mutaahhil bolup adamın ba olup gelin bolup da zina edipdirin, seni bayat daşla öldürmelidir, sanksar etmelidir. Şeriatın beryen desturi bir zinana adamsı ba olsa, bir adam da zinanası ba olup da şu fahişe işe mubtala olsa sanksar etmeli. Şeriatın beryen hükmü. Ve emmel qatl fecezâuhu cehennem. Amma bir günah nerette çağanı öldürüptün, ona da cehennem madiptir. Amma Peygamberimiz izinden näme diptir? Qaw dikkat edin musulman doğalla. Lakin zanantu inneki terakti salatel asr. Yöne eğer de olsa diptir Peygamberimiz, sen şu kadar ulukan günahların mubtala olupdurun, eğer de olsa sen ikindi namazını geçiren olmalı diptir. Şu ikindi namazını okuymayan olmalıyın, ikindi namazını yengil tutmayan olmalıyın, eğer de olsa şu etyen işin sebepli sen şu ulukan günahların mubtala olupdursun diptir. Katı qayım ve katı muhafizet etmeli namazımız musulman doğalla. Hassa öyde zenan doğalla, malgara gözlecek, nahar pişirecek, şam ataracak deyip de geçiram Allah'dadır.
Şonu geçirip de katı husranlı bolanken vel asr ikindi namaz bilen qasam içýän edi Hudaý Taala. Bir tefsiri wara. Amma yine bir tefsiri wara vel asr zamanaga qasam, zamana bilen qasam içýän. Haýsy bir zaman ya şu ikindi namazyň zamanasy, ikindi wagty, o da bir wagtlaryň içinde muhterem wagtlaryň biri. Hatta hemme adamlaryň atasy Ebul Beşer Hazreti Adem ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam'ın halk bunun wagty şu ikindi namaz wagty diýär. Oham şoň zamany bilen qasam içipdir Hudaý Taala. Ya da Peygamberimizin zamanasyna ki hemme zamanlardan gaw zamany şoňa qasam diýipdir Hudaý Taala. O ya da mutlak zamanaga qasam nämege? Hudaý Taala qasam içse izinni bir zat aýtsak bolýar. İkilenci ayet. İnnel insana lefi khusr. Dogurdanla betahqiq insan diýen zat husrandadyr diýipdir Hudaý Taala. Bani Adam iki ayaklı insan diyen adam diyen mevcut husranda olacak, ökünüşte olacak, peşimanlıkta olacak deyiptir Allah Azze Celal. Müslüman doğallah. Şu kep bir şairın kefi değil, bir nevisenden kefi değil, bir katibin, bir kahinin kefi değil. Belki bizi insanlan, bizi mahluklan hemmemizin halığı olan, hemmemizi yoktan bari getiren bir ve yegane Allah Azze Celal'ın kefi. Yalan kibip yok munna. Hudaý diýýär ki innel insana lefi khusr. Tamamy insan, insan diýen zat husranna boljak, ökünüşde boljak, peşiman boljak. Amma izinden istisna edýär. Megerenki bir 4 sıfat ba adam bolsa ol husranna boljak diýär Hudaý Taala. Öňse insan diýeniň husrandy diýdi. Amma bir insan iki şonda 4 zat tapylsa o husranly boljak däldi. Indi bir fikirlenşeýliň, bir oýlanşeýliň, aýa şu 4 zat bizde barmy we ýokmy? Aýa bizde husran ýyjak adammy ýa husran ýyjak däl adammy? Illellezine amanu. Meger husranna boljak däl ol bir adamlar iki iman getiripdiler. Elhamdülillah hemmemizde bar. Ve amilus salihat. 5 wagt namazyny okyp, aradasyny ýylysyny bir ay tutup, zekatyny, uşruny berýän adamlar, hac boýuna farz bolsa haja gitýän adamlar, amal-ı salihy etýärler. Husran etmejek adam. Ve tevasaw bil haqqi ve tevasaw bis sabr. Ve öz aralarına dogan-dogana, hemsaye, dost-dosta, boydoş-boydoşa, hemkelas-hemkelasyna, hulasa öz aralarına haqqı haqiqat bilen bir-birine tawsiýe edýärler. Ve haqqı haqiqat bilen tapşyrgy berýärler bir-birine. Ve tevasaw bis sabr ve sabr etme bilen, tahammül etme bilen bir-birine tawsiýe tapşyrgy berýärler. Şızra adam bolsa onu ökünjek dälletdir Peygamberimiz. İmanı bolmaly, amal-ı salihy bolmaly, öz doganny, öz boydoşuny, öz öý içeridäki hanawadasyny, hemsaýasyny tawsiýe edip durmaly, tapşyrgy berip durmaly haqqy haqiqat bilen. Eger şunu etmeseň onu Hudaý Taala husranly boljak dedi ha. Ýa-ni ýetişme diýerler. Bu kepde bir şair, katip, newisenden kefide. Allah Azze Celal'ın öz kefi. Eger iman bolmasa bir adamda Hudaý saklasın. Amal-ı salihy bolmasa Hudaý saklasın. Ve ya da şu ikisi bolup da bir-birine ýaxşylyk bilen tawsiýe etmek bolmasa şolar da husranly diýipdir Hudaý Taala. Hazreti Allame Mufti Muhammed Şafii Osmani Hindistan'ın Dioband diyen yurdunda qatı alim ve ulukun buzurgvarlığın biri. Şu dani Kelamullahi Mecide Kur'an'ı bir tefsir yalıptır, qav dikkat edin. Tefsirinin adına da Ma'ariful Kur'an neyalla, 14 cilt. Şol buzurgvar
şu suranın tefsirinde ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr diyen ayette aydıptır. Bir adam 5 vakt namazını tekmil okuyma bilen, arada tutma bilen, zekatını verme bilen necat tapıp bilmeye, madaminki emri bi ma'ruf ve nehyez münker bolmasa. Seninki elhamdülillah namazın tekmil okuyan, 5 vaktın cemaat bilen bir rekatını geçirene, yıl içinde bir ay aradanı tutup gelen bir gün kazan yok şumada selli. Orok gelenle veya başka vakti zekatını, uşrunu bir tümen koymanı berip geliyor. Ama şunu da sana peyda verip bilecek değil, madami ki öyde bir namaz, bir rekat şumada selin namaz okuymadık doğanın olsa. Veya bir tümen şumada selin zekat deyip vermeyiptir. Bir gün aradası yok. Ve sen deysen, sen diyenin de edecek olsa. Sen şuna aydında bolya deyip de diyenin edecek olsa ama sen şumada selin aytmadık olsan, o neden işten peydası yok diye şol buzurgu var. Vakıan biz hemmemiz Müslüman da valla. Din-i İslam'da mukaddes ve mutahhir olan din, mübarek dini, innet dine indallahil İslam deyip Huday Teala itibar-ı derece veren dini, Huday'ın yani din fakat din-i İslam. Hemmemiz bir din-i İslam'da bizim dinimiz de bir içtimai, bir beraderane din. Biz bayat birbirimize yani tafsirgi verip durmalı. Görüyen hemsayan namazında sehlengariyet ya, sostiyet ya, doğanın ma zekatında veya aradasında doğru durmayanmış veya zinan doğallan arasında boydaşı varmış, öz ayarlığını varmış, kellesesi varmış, hicabında doğru durmaya ve biz aysak da şola diyenimiz etsek veya diyenimiz etmese de bayat şuna bir aytmalı, bir hoştar vermeli, bir aytmalı, hakikati köketmeli. Nedir ben sen namazı okuyman? Huday Teala Kur'an'ın neyse yerine getiriyor. Eğer men Huday'a imanınız bağlasa namazınızı okuyun diye. O sen neyse Huday'a imanın olup da namaz okuymayan deyip bir aytmalı şuna. Bayat bizim vazifemiz. Emri bi ma'ruf ve nehyez münker diyeni. Her bir Müslümanın boynuna öz mümkün boluşuna vara, öz kudretine vara, öz hatta tavanına vara, bayat tebliğ etmeli. Bayat din-i İslam'ı çağırmalı. Hakkı hakikati tafsirmalı, tafsirgi vermeli. Hatta bir ulamaların biri görürüm var ya Müslüman da valla. Adam vakti kişini eştenine ve biz daha ne formol gedip yassiye ödüne. Bir ulamaların biri görürüm var ya. Men öz zinanam bilen Afrika'ya gittim diye qav dikkat edin. Şu muasir, şu zamanın ulama ve buzurglarından biri. Hulasa bir iş olup Afrika'ya gittim. Afrika'da bir fakirlik, açlık, mirislik zayı. Hemmemiz de bilyen yerimiz. Şonna gören adamız hemmeci yüz kara siyah çehrediler. Afrika'nın adamı yüz kara oluyor. Ama bir nefer gördük, bir zinanı yüze attı, sepit pustu. Bildik ki bir Afrika deyadiğini, başka bir yerden gelenliğini. Zinanam bilen bardım yanına, soradık, sen hayfi dinden, hayfi mezhepten, Müslümanmın. O zinana etti, men Mesih dedi, Mesih'i, kafir dinlemiştik. Oğlum biz ayttık, sen bilada nimet yan Afrika'da. Ola etti, men bir ma'muriyetin izine düşüp yan, bir işin üstünde gezip yan idi. Hop, o ma'muriyetin kimin tarafından? Devletin tarafından mı? İdaran tarafından mı? Neme işti gezip yan? Onda ola etti, meni peder ruhani
Mesihlerin ulaması keşiş peder ruhani şol da yani men iyi verdi. Şol memuriyetini gidip beyan etti. Ve Afrika bir ağaçlık cayı, mirislik cayı, garipsizlik cayı. Sen ne mi memuriyetin ma? Peder ruhani ne mi deyip verdi seni? Müslüman da valla qav dikkat edin ne mi deyiptir? Meni peder ruhani iyi verdi. Ta inke şılada şu Müslümanların arasında, şu garip kasarların arasında dine Mesihiyeti tebliğ etmene. Şu Müslümanların Mesihiyet etmene geldim deyiptir. Neçe yıl veri gedip yan? Onda 8 yıl veri gedip yan şılada deyiptir. 8 yıl veri şu Afrika'da, şu Merislan içinde, şu gariplan içinde gedip yan şu Müslümanları da yani Mesihiyet edecek bolup. Şu dine Mesihiyeti tebliğ edip yan, davet edip yan. Şuları Mesihiyeti çağıryan. Hasan işin tamam bolya. Her Hasan peder ruhani icade verse, şonne işin tamam bolya. Bolmasa şartta gezmeli mennitti. Vakan Müslüman da valla bir batıl dinin iyinde, bir hurafe dinin iyinde ömrünü şunun üstüne koyuptur. O da nerede bir ağaç, susuz, merisilik yurtlarda gedi otellar. Tayin kişi batıl dini revas verecek bol, köfeltecek bol. Batıl dine davet etti Allah. Aya inni bizke hakkı hakikat dinin üstünde gelip yaz. Allah Zülcelal'ın ayetine göre innet dine indallahil İslam. İslam dinin içinde mukaddes ve mutahhar olan dinin içinde gelip yaz. Başka yurtlara gitmeye verdi dursun. Hey öl o var aramızda, öl doğan kardeşimizin içinde hemsayelikta her dini İslam'a davet edip gördük mü şumada selli? Ay doğan, o ne namaz okuyman yan? O sen ne mescide ölmeyen? O hicablı bolla gezde. Fikir edelim aya öl doğanımız ki doğru gezmeyen olsa aya aytıp gördük mü şunu? Batıl dinine gözüp görürler, umrunu koyupturlar şoň üstünde. Öl dinine çağıracak bolup bir batıl dine. Ama bizimki hakkı hakikat din. Aya şoň ýerinde mubellig bolup gördüňizmi ki nagat sogaby we nagat derecesi we. Ve eger de şunu etmesek de Hudaý diýipdir siz husranda bolýaňyz. Ökünüşde boljak hökmen peşiman edersiňiz diýipdir. Sen özüň gawy namazyny okuyan, 5 wagt namaz mescidde geçirýän. Zina dogullan mahreme görnäňär. Hijably gezýän. Amma bir boýdoşuň şo bilen semimany gezip oturşup turupýan. Hi aýtdykmy şoňa sen näme diýip hijaby aýt etmeýän. Näme diýip İslamyň desturatynyň aşagyna gelmeýän diýip şumada sellin bir hoşdary berdikmi? Ki bizim de vazifemiz olsun. Ve eğer şunu etmesek de katı husranlı ve ökünüşlü olacak diye Hudaý Taala. Biz bizim vazifemizdir şunyalık kilaslara, şunyalık bernamelara veya mescide, medrese, Kur'an'a çağırmak bizim vazifemizdir Müslüman da valla. Sen ayet diyenin etse eder etmese Hudaýy bilýär. Öz vazifeni boynundan ayır. Sen özün hakkı hakikatte gelip yan, vagan doğru yolu tapıptırın. Sen aynahu sen bir gözlü adam, ama onun o biçaren gözü yok, hakkı hakikati görüp bilmeyen ya, karanlıkta, tarikide gelip ya. Hop şumat, mesela yani yolun bir kör geçip bariyen olsa, gözü yok, nabina geçip bariyen olsa, önünde de bir kuyu var, bir çukur var, doğru barıp şoňa gaçsak. Indi sen gözlü bolup da, şoňda ýani şu jyra boljagyny bilip durup da, aýtmasaň näme bolar? Gözü ýok mümini barar edira, sowalla ýaryşan ajap owadan aýtýar. Nazar kıldyň, anyň aldyndadyr çah. Bir gözü ýok mümin, kör, nabina baryan bolsa, evinde de bir çah olsa, bir kuyu olsa, haberdar etmesen oldur hıyanet. Kayu ensaf erer hayfi diyanet. Sen şol nabinani haberdar etmesen, hay kuyu va diýmesen, ola kon hıyanet. O aýtmasan he dini diyanet dip bolarmy? Ayny şu şoň ýalakdyr musulman dogalla.
Ola yani cehennem diyen kuyusuna kaşık bolup barýarlar. Sen görüp otyň cehenneme barýanlygyny, bilip otyň. O diýeniň etmese de barıp bir hoşdar etmeli, bir habardar etmeli. Şumat nabina barýa, goýy kaşyk bolýa, sen barıp aýdanda şahetdäni hay sana näme diýsin? Kaçdym gasaýyn, men şu ýolumdan gitsek diýsin. O sen iýdi bilen işi bolmaly, bir aýtmaly sen şol adama. Bir hoşdar bermeli, bir habardar etmeli. Aýna hu şonuň ýaly sen diýeniň etmese de tawfik Hudaýyň eline, hidayet Hudaýyň eline. Sen barıp bir çağırmaly şonu. Ay kefme kulak asmaya, yoşmada senin aýtyp gördüňmi? Barda bir aýtdygy, belki Allah Hudaý öýde hidayeti sen sebepli bolsun. Peygamberimizdin bir hadisi var. Adam şunda eşdende, ay şunda men dogry tebliğ edeýin. Dogry şu musulmanlary dini diýanata çağıraýyn, mescide çağıraýyn diýdir diýär. Gaw dikkat edin. Onu da enemin Hazreti Ayşe radıyallahu ta'ala an Ayşe-i Siddiqe rivayet etdiýär. An Ayşe-i Siddiqe radıyallahu ta'ala anha anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem uzzibe ehlu qaryatin fiha 18,000 ameluhum amelul enbiya. Peygamberimiz aýdypdyr, öňkü geçen ummatlardan, öňkü geçen milletlerden Hudaý bir owaga azap berdi diýipdir. Şol owada 18,000 peýgamber ýaly adam bardy diýipdir. Hudaý Allah Zülcelal bir owaga azap berdi. Şol owada da 18,000 Huda ters, 18,000 batakwa adamlar peýgamber ýaly adam bardy diýipdir. Sahabeler heyran galypdyrlar. Ya Resulallah, keyfe? Ve o necre olya ya Resulallah? Bir ovada bir nefer kavadım bolsa başkalara hayrı yetdiye, kömeği yetdiye. 18,000 adam, peygamber ýaly adamlar, Hudadan gorkup, tamam namazda yatan adamlar, şolu bolup da ýene şolun hayrı yetmedim diýipdirler. Ol server serdar alem näme diýipdir? لم يكونوا يغضبون لله ولا يأمرون بالمعروف ولا ينهون عن المنكر. رواه ابن أبي الدنيا. Ola لم يكونوا يغضبون لله. Hudaý için aslan qaharlanmaýadylar diýipdir. Gowlara şo gowluk bilen, ibadet bilen, namaz bilen teleketse aslan dogry ýola girmeýärdi diýipdir. O qawla da telekelere hiç moga hoşlar vermerdiler. Qaharlanmardylar, siyaset gelmerdiler. Lem yekunu yagzibuna lillah. Hudaý için qaharlanmaýadylar. Qawla telekele bilen bir nahar, bir saçakda oturuşýadylar, işýadylar, gülüşýadylar, kepleşýadylar. Amma asıl hiç moga sen ne beýle dogry ýolda gezmeýän, sen ne teleke ýolda gezmeýän dip aslan hiç moga aýtma ýokdy şolaň artyny dipdir. Qawa adamlar qawla bilen, teleke adamlar da öz telekeligi bilen. La ya'muruna bil ma'ruf ve la yenhuna anil munkar. Bawa gel namaza gel. Samimi bile gidip ýören dofi, gülüşüp oty, kepleşip oty, näme diýse bolýa dip çeşin dip diýenni edip oty. Amma hiç moga sen bu teleke işinden gaýt diýmenmişdikler şu 18,000 adam. Şo sebepli Hudaý Taala hemmesine depeden azap berdi diýipdir. Hem gawy hem teleke. Peygamberimiz başga hadisinde aýtýar da bir öýde däni meselem zina iş bolup durulan bolsa bir fahishe teleke iş, şol öý sebepli Hudaý Taala owany dargatmaýar diýipdir. O ya bir öýde şarap isilip, arak isilip duran bolsa olakon günahlan beri. Hudaý Taala şu öý sebepli owany dargatmaýar diýipdir. Amma hasan owany depbeden hemmejine bile harap etýär. Hatta yarawul munkara beyne zahranihim ve hum qadirun ala an yunkiruhu. Fa iza fa'alu zalika azza Allahu al-'ammata wal khassa. Günah behaddi köfelýär. Günahkarlar behaddi porru bolýar.
Hatta sen gözün önünde günahını edip atilla. Sen şolara diýmeýän, aýtmaýan, şoma Hudaý hemmesini den azabı berýärdir. Eger we hum qadirun ala an yunkiruha. Şonu inkar edip duran işinden alıp galyp da başarýarly dipdir. Sen şoňa haýt diýsen, tarapdaýany utanjakdan, işinden gaýtjakdan, gowy ýola geljekden amma şo haýda aýtýan ýok dipdir. Hemmesini depden azap berjekdir. Azap berjek dipdir Hudaý Taala. Amma ahirki urun musulman dogalla. Sen besinni emre be ma'ruf etmeli bollan. Bir neferi gördüm teleke iştik edip ya, şonu dogry ýola getirmeli bollan. Şonun 3 tane şerti var. Öňçäge şertlerinden öňçäk Peygamberimizin mübarek aýtýan sözi, bir neferi günah işte görsen, hata iştibahda görsen, sen baýat ilim bilen şonu edip duran işiňden alyp galmaly, güýjüň bilen, gurmaly, sevmeli, berdad etmeli, ilim bilen hulasa şonu alyp galmaly. Ogluňmyş, doganňmyş, öz aýalyňmyş, gyýdyňmyş, hulasa kudratyň ýetsek bolsa ilim bilen şonu alyp galmaly Peygamberimiz. Eger onu başarmasan, elinde güýç ýok, hemsaýaňmyş, başga bir dosaglarmyş, sen güýjüň ýetsekde, Peygamberimiz dilim bilen şonu Allah'a alletdir. Gowly sözle bilen, hay bolmasa beter birmek sevme bilen, hulasa şonu alqa almaly dilim bilen. Eger şu ikisinde de güýjüň ýok bolsa, hop, elim bilen hiç mawa güýjüň ýetsekde, dilim bilen aýtsaň şaýat o bidirek keplere barsın, köfür aýtsyn, berdad etsin. Ozuru bolsa kalbin bilen şondan dogry ýola hidaýet etmeli. Kalbinden dua etmeli bar Hudaý şu bir dogry ýola gelsin dipdi. Bir de kalbin şonu gaty ýokuş bermelidir. Gaty narahat bolmaly we şu doganym namaza gelmeýär we. We şu doganym şeýle musulman ada gadanyp da ýene musulmançylyk ýok şunda dip kalbin şoňa gaty narahat bolmalydyr. Peygamberimizin mübarek sözü haşy musulman dogallar. Hatta geçen awliyalardan şu Peygamberimizin hadisi elim yetmese, elimde güýç ýok bolsa, dilimde güýç ýok bolsa, yüregiň bilen narahat bol diýip Peygamberimiz aýdypdyr. Şu hadisi eşrip, şu hadisi amel edeýin diýip, öz emre be ma'ruf edip bilmejek ýerinde gaty narahat bolup hatta bağışlan peşewinden kan gaýdarmyş diýär. Öz dogany, hemsaýasy, dosty şunu aýdany bilen diýenni etsekden Peygamberimiz sen kalben şoňa narahat bolýanna, narahat bolup barşyna peşewinden kan gaýdardy diýen näse hawllar. Bizim de vazifamizdir ha musulman dogallar. Amma onun şertleri birisi er-rifq fima ya'mur ve yanha. Sen birini däni dogry ýola hidaýet etsekmi hawa? Emre be ma'ruf etsek bolýanmy hawa? Onda ýumşaklyk bolsun sende. Rifq bolsun. Öňde birisi oğlandan biri istahırda bir havuzda suwa düşüp duranmışdyk diye gaw dikkat edin. Şortly suwa düşüp duranmışdyk. Şonda yankı dini diyaneti çağıracak, münker işlerden alıp kalacak diýerler biri barakany bilbilliginden yankı oğlanın buğdunu çöwüpdir. Haram dipdir. Bu awratyň görnüti, näde otyň suwa düşüpdäni? Haram dipdir. Oğlan näme dipdir? Haram mı hawa şortuna kullan çıkarıp koyverdir. Al haram bolsa dipdir. Bu näme etdiň dipdir. Aýa sen dogry ýola hidaýet etsek bolýan meni bu gaharyň bilen dipdir. Yok, qahar bilen barmaly. Sen er-rifq fima ya'mur ve yanha. Yumşaklyk bilen barmaly. Hatta bir ulamalardan biri, bir bozorgwarlardan biri näçe ýoldaşy bilen bir ýoldan geçip barýanmyş. Şonda aňyrdan bir nefer bir biadabany formasyna gelýänmiş. Öz balagynyň guşagyny gaýym baglamapdyr. Bir formraga awratyda görünüp, şu form biadabany formasyna ýoldan gelýänmişdik diýär.
ol buzurgy bar, ýanyna näşdäne şagirdler bar. Şagirdler gahary gelipdir, bu ulamaň ýanyna nädip gelýär dip. Ustad ijada ber, bir edep bereýin şoňa dipdir. Ustad dipdir, ýok, edep berzek bolýan hawa. Maňa ijada ber, men edep bereýin dipdir. Ustad ol ullugy bilen, ol buzurgbarlygy bilen ýanyna baryp, "Ya ibn ahi, inna li ilayka haja" dipdir baryp. "Ay dogonumyň ogly" dipdir, "Ay enem" dipdir. "Men bir hajatym bar senden" dipdir, "Bir işim bar" dipdir. Hom bol adam görse bir ulukon, buzurgy bar, bir ustad, bir takfir, ýanyna gelipdir, "Bir işim bar" diýipdi, we ustad aýdyr dipdir, "Näme işim bar? Men hyzmatda" dipdir, begenip hoş bolup. Onu eger de bolsa dipdir, şu kuşagyň gowjatdy baglasana dipdir. Ýolda her näme sen adamma, mehmanma, zenan, merdan geçip oty dipdir, edep bolsana dipdir. Hay bolýa takdir, sen işin faşmy dipdir. Begenip hoş bolup da edebin raýat et kesip gitipdir diýär. Sen ýumşaklyk bilen tarafa aýtmaly diýmeli. Her kimde bol, dogonuňda bol, hem saýaňda bol, hatda ogluňda bol, ýumşaklyk bilen öňsäk. Ikilenjisi gysgarak geçelim. El-hulm ve sabr. Sabr etmeliyim. Sen emri bi ma'ruf etjek moğan taraptan kefeştersin. Ve bu näme ahun kiştirap ya diýip eştersin. Beýinde sowu alyp durawy diýerler. Şolara sabr etmeli o gurrunlara. Üçlenjisi el-fahm vel-ilm bi tariq el-emr vel-nahy. Sen emr etjek bolýan, nahy etjek bolýan, aya emrun nahyin ýoly dogurmy? Şey dip aýtsyň dogurmy? Şoň ilmini ýolyny bilmeli. Meselem Peýgamberimiziň zamanysynda Peýgamberimiz ikindi akşam araýalyk wagtda mesjitde bir näse sahabesi bilen oturalmış. Şonda bir adam gelahany mescidin orta tarafynda peşew etmäne durupdyr. Dogry mescidin içinde. Sahabeler ýörtüp şoňa dofuljak bolupdyrlar Peýgamberimiz. "Ýok, otur, otur" dipdir. "İşini bir bitirip bolsun, ondan sonra kowdan goýaryn" dipdir. O näme? Siz şundan baryp dofulsaňyz, mescidin hemme ýeri zaýlanar, o da gaçyp gitjek bolsa dipdir. Deýme zaýlanyna görä bir ýeri zaýlansyn, ondan sonra bardan kalgyn dipdir. Şu forum sen ýolyny bilmel bir nefer nähy etjek bolsaň. Oya öňde bersi Ayşe dine çağırayın, musulman edeyinip bir dostu varmıştı, kafir dostu. Näsaha yillap şoňa gurrun berip musulman etdi. Näsaha yillap ay musulman buzura gel İslam'a gel falan. Tarafta kafir bolýar, men musulman bolaýyn dipdir. Hop musulmana boldum, indi musulmançylyk näme etmelipdir? Onu evvel etmeli iş ten sünnetlemelidir. Evvel sen indi musulman boldum, sünnetlemeli, Peýgamberiň sünnetine şuna raýat etmelidir. Olupdyr, ýok dipdir, olsa musulman boljak dälipdir. Sen musulman bolamdan men kesip başladyň adipdir. Soňra da näme etseň belli dälipdir. Men musulman boljak dälipdir. Ýok. Sen ýolny bilmeli, bir nefer getirdiň ýola. Haýsy zat bilen başlasaň gowy, haýsy desturatlar aýtsaň eşdersen gowy. Şolary hemmemiz bilip durmaly. Hudaý Taala hemmemize din dünýamyzda saadet bersen, iki dünýä saadet o felah o gönelmek, meridlemede şefaat ve yollaki musafirlere sagaman öz ovasyna, öz yurduna, öz maksadına kavuşma ve nahak zennanne yatalla Hudaý Taala olara da sabır kuvat berip ve rahatlyk bilen zindandan çykmagyna ve hemmemiz gözümiz tikip duran zatymyz ekinimizi bir sagamanlyk bilen ele alyp da inşallah toýlukda we gowlukda harjatmak hemmemize nasip etsin. Hemmemiz bir elham isqurallah okuýarelim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بقول نظر ورستعمل الله آمين. اللهم آمين آمين يا الله. برنا سمرير لوا دعاء تفسر لوا هم بتنون إن شاء الله خير مقصدنا يتمنى دعاء دورين. اللهم آمين يا الله ولم سقمان جالس نبت دعاء دورين. آمين يا الله. اللهم آمين يا رب العالمين. آمين يا الله يا رحمن الدنيا والآخرة. آمين. اللهم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. موفق